Günlerin birinde Könürgöncüň üstü bilen amula barýan kerwenler jahan keçdiler. Necmeddin Kubran ak patatyny almak hem de oň öwüt ünlegini dinlemek üçin şol jelagaýda goşy ýadyrdylar. Hedreti Pir biz bir jahan keçdi adamlar. Baran geden yerimizden del harid alıp öz ilimdeki diýär. Söwda tatyg edýär. Ýurtlaryň ahwalyny habaryny ýetirýär. Kimden nähil ýagşy söz öwüt eşitdik, hemmeler bilen paýlaşýar. Hemişe ýolda gedýän adamlar näme bilen meşgul bolsalar gowy. Bize şeýle bir pent ber, goý ol pentleriň hikmeti, täsiri bütün ömrümizde yeterlik bolsun diýip haýyş edipdirler. Pir hedretleri mihmanlarynyň haýyşyny dinlän soň olara şeýle nesihat edipdir. Ömür yeňil ýelpay ötülýän mendiller. Emma şu 6 amaly berja etseňiz, ekin meýdanyna taşlan her bir däneňiz nüň bolar. Daim ýadyňyzda bolsun. Adamlar köp işlemäge meşgul bolsalar, siz her bir eden işiňiz gowy ýerine ýetirmäge çalyşyň. Adamlar artykmaz ibadaty meşgul bolsalar, siz ilki bilen möhüm borçlaryňyzy bitirmäge meşgul bolun. Adamlar daşky dynatyny bedemäge meşgul bolsalar, siz içki dünýäňizi bedemäge meşgul bolun. Adamlar özgän aýbyny gözlemäge meşgul bolsalar, siz öz aýbyňyzy düzetmäge meşgul bolun. Adamlar nefsini dikeltmäge meşgul bolsalar, siz synyk gowunlary dikeltmäge meşgul bolun. Adamlar kimdir biriniň gowunyny görmäge meşgul bolsalar, siz haýyrly amallar bilen Perwerdigaryň razylygyny gazanmaga meşgul bolun diýipdir. Şeýdibem Piriň dogaý jümlelerini ömürleriniň baş şygaryna öwrenjahan keçdiler, bi hikmetli sözleri äleme de ýaýypdyrlar.